Salam el hurmatly adamlar. Garaşdyk baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň iqtisadiýetimiziň ähli ulgamlaryna ýygnaklar geçirildi. Olarda hormatly prezidentimiziň Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 8 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine bagyşlanyp geçirilen sanly wiza aragatnaşyk arkaly geňişlen mejlisinde öňde goýan weziplerini ýerine ýetirmek ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlede maslahatlarda ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek möhüm meselelerine garaldy we öňde durýan anyk wezipeler kesitlenildi. Hemem olaň milli iqtisadiýetimizdäki ähmiýeti ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlede maslahatlarda her bir puwduň öňünde durýan möhüm wezipeleri berja etmek üçin berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirişini içeňleşdirmek meseleleri babada pikir alşmalar boldy. Häzirki döwürde milli parlamentiň deputatlary döwrüň talabyna laýyk gelýän kanunlary işläp taýýarlamak we ozul bar bolanlaryny erejeleşdirmek üçin giň möçürli işler alyp barýarlar. Milli parlamentde geçirilen maslahatda bellenşýäli Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyny kemilleşdirmek, ýylat arasyna ýyg-ýygdan bolup döwlet derejesine amala aşyrýan işleri wagt etmek bilen bir hatarda halk maslahatynyň gün tertibine girdilen meseleleri ara alyp maslahatlaşýarlar. Döwlet başlarymyzyň tavşyryna laýyklykda Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakynda konstitusiýon kanunyň taslamasy boýunça işler alınıp berilýär. Gelip gowşan teklip bilen ählisi iş topurynyň mejlislerinde jekme-jek seredildi. Häzirki wagtda döwlet edareleri we jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde halk maslahatynyň taryhy mejlisine taýýarlyk görülýär. Gün tertibine serediljek meseleler boýunça tekliplere garalýar. Halk maslahatynyň meýilnamasynyň we beýleki değişler etmina bilen taslamalar taýýarlanylýar. Umummilli forumyň taryhy durmuş ähmiýeti wagt edilýär. Garaşdyk hemem bir tarap Türkmenistan iki taraplyny we köp taraplyny görnüşdi. Awreli sebit hemem halkara gurumbalarynyň çäklerini netijeli hyzmatdaşlyk strategiýasyny durmuşa geçirýär. Şonuň bilen baglanykda döwlet başlarymyzyň Ministrler Kabinetiniň geňişlen mejlisinde beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek we ýurdumyzyň daşary siýasat edarasynyň öňünde goýulan wezipeleri çözmek maksady bilen amala aşyrýan işleri barada çykyşlarda belenildi. Maslahatda belenşýäli häzirki döwürde Türkmenistan bilen türlü ugurlarda özara beýikli gatnaşyklary ösdürmäge gydyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň sany barha artýar. Şonlukda ýurdumyz bilen türlü ugurlar boýunça halkara hyzmatdaşlygyny içeňleşdirmek babaty zerur çäreler durmuşa geçirilýär. Şonlukda hasawat döwrüne dünýäniň bir neçe ýurtlarynyň işe ördüdümleri bilen hyzmatdaşlyk etmek hakynda degişli gepleşikler geçirilenligi belenildi. Dünýäde bolup geçen ýagdaýlardan ýygydarly habarly bolmagy möhümdigi şeýlede Türkmenistanyň gatnaşmagyna türlü halkara çärelerini geçirmek barada teklipleri bermek boýunça hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada maslahatda hasawatlar dinlenildi. Ministrler Kabinetiniň 2020-nji ýylyň 8 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerini başlap geçirilen mejlisinde iqtisady mali toplumyny amala aşyrýan işleň häzirki döwrüň talabyna dowlu laýyk gelme ugruny alınıp berilen işler bu babatda öňde durýan wezipeler boýunça pikir alşmalar boldy. Bu toplumna geçirilen maslahatyň dowamyny döwlet başlarymyzyň öňde goýan wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň iqtisady toplumynyň işine döwrüň tanana laýyk derejede kemilleşdirmek boýunça anyk teklipler öňe sürildi. Toplumna geçirilen maslahatyň dowamynda döwlet başlarymyzyň iqtisadiýetimiziň ýagdaýyny her gün seljerip, emele bilen ýagdaýdan uguralyp, gysga wagtyň içinde ýurdumyzy durmuş iqtisady taýdan ösdürmek, şu ýyly garaşylýan netijeleriň düýpli seljermesini geçirmek barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek bilen bagly çykyşlar dinlenildi. Şeýlede maslahatda döwlet budjetini we budjet çykdyjylaryny gaýtadan seretmek üçin teklipler taýýarlamak bilen bagly milli liderimiziň beren görkezmesini ýerine ýetirmek babada alınıp berilen işleri barada hasawatlar dinlenildi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň newtga toplumuna halkara hyzmatdaşlygyna ulgamy öňde barjy tejribeleň we ösen tehnologiýanyň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Newtga toplumynyň ähli düdümleriniň işini kemilleşdirmek, bu ugurda durmuşa geçirýän çäreleri içeňleşdirmek, hemem toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijelerini ýokurlandyrmak boýunça bu toplumna geçirilen maslahatda öňde durýan wezipeler we olary ýerine ýetirmek anyk ýollary kesitlenildi. Şeýlede maslahatyň dowamyny neft we gaz kondensatyny tebiği we ugurdaş gazy çykarmak, mawy ýanygyjy daşary ýurtlary ugratmak, nefti gaýtadan işlemek, benzin, dizel ýanygyjyny, çalgy ýaglaryny we beýleki neft önümlerini öndürmek babada gazalanan tehnika ykdysady görkezler hakynda görüňler edildi. Täze gurulmagy millileşdirilýän gaz himiýa toplumlarynyň ykdysady taýdan netijelerini esaslandyrmak üçin ýürütip barlyklary geçirip teklipleri bermek boýunça hormatly prezidentimiziň
beren tapşyrykları bilen bagly häzirki wagtda ýerine ýetirilen işler barada maslahatda hasawatlar diňlenildi. Neft gaz puwdugyny ösürmek, uglewadary serişdelerini gaýtadan işlemek boýunça innowasion önümçilikleri döretmek esasy ugurlugyň biridir. Eksport mümkinçiliklerini diversifikasiýa ýoly bilen giňeltmek, şeýle-de energiýa serişdelerini iýermen köp ugurly ulgamyny emele getirmek, ykdysadyýetimizi ösürmekde ören möhümdir. Häzirki döwürde ulug we kommunikasiýa toplumyna milli ykdysadyýetimizi möhüm orun degişli bolup durýar. Bu toplumda geçirilen maslahatda ulug aragatnaşyk düzümlerini alyp barilen işleň netijeliginiň ýokurlanyrmagy, milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna bolşy ýaly halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirmegine de ähmiýetli bolup durýar. Uluglaryň ähli görnüşleriniň sazlaşykly hereketini öpçün etmek, ularda ýoly goýulan hyzmatlaryň derejesini ýokurlanyrmak, ýurdumyzyň ulug üstaşar geçiligi hökmündäki derejesini puwtulanyrmak bilen baglanyşykly alyp barilen işleň ören uly ähmiýetiniň bardygy maslahatda belenildi. Maslahatda Milli Zirmadyň agentlikliň maliýe mümkinçiliklerini seretmek boýunça beren tapşyryklary dogrusyna çykyşlar diňlenildi. Ulug we kommunikasiýa toplumynyň düzümlerine daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özleri beýikli gatnaşyklary işçiňleşdirmek, olary dünýäniň ösen tejribesini we häzirki zaman tehnologiýalaryny öwrenişdirmek bilen baglanyşykly meselelere hemme tarap bilen esasy çemeleşmegiň zerurdygy barada döwlet başlymyzyň beren görkezmeleriň ýerine ýetirişi barada maslahatda hasawatlar diňlenildi. Guruluşyk we senat toplumuna geçirilen maslahaty paýtatymyzy awdanlaşdyrmak, guruluşyk işleriniň depkini güýçlendirmek, awtoluk ýollaryny döwre wagtlaşdyrmak, energetika puwdugyny munun beýlegim ösürmek boýunça döwlet başlymyzyň Ministrler Kabinetiniň Giňişlik Mejlisi beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly hasawatlar diňlenildi. Şu ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna guruluşyk we senat toplumyny önüm öndürmek, guruluşyk işlerini çalslandyrmak, ýurdumyzyň energetika senagatyny sazlaşykly ösürmek ugrunda maksatnama bilen işleň amala aşyrylandygy beýlenildi. Maslahatda Milli Zirmadyň guruluşyk maksatnamasyny ösünlikli ýerine ýetirmek, sewetlerde durmuş maksatly deshalyň guruluşyny işleňleşdirmek boýunça beren tapşyryklaryny gownaja ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzyň içerki energetika halkasynyň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik hemem aragatnaşyk ulgamlarynyň guruluşyny dowam etmek boýunça alyp barilen işler barada maslahatda hasawatlar diňlenildi. Guruluşyk we senat puwduklaryny, maýa goýumlaryny çekmegiň ugurlary maslahatlaşyldy. Şeýle-de maslahatda beýtaraplygymyzyň 20 ýaşylyk şany senesine başlap ulanmaga beriljek dethallarda alyp barilen işleň depkinleri dogrusynda hasawatlar diňlenildi. O we senat toplumuna geçirilen maslahatda döwlet başlymyzyň Ministrler Kabinetiniň Giňişlik Mejlisinde galda ekşi we paýta ýygymy möhümlerini ýokary gurumçylyk derejesine girişmek boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Şeýle-de möhümleriň oby hujuluk işlerini ýokary derejede alyp barmak, gök bagça ekinleriniň, yer almanyň we beýleki oby hujuluk ekinlerinden alynýan hasylyň mukdaryny artdyrmak, içerki bazary özümizde öndürilýän önümleri bilen öpçün etmek, hemem ýurdumyzyň oby senat puwdugyny elektron dolanyş ulgamlaryny öwrenişdirmek boýunça işleň depkini güýçlendirmek zerurdygy barada Milli Zirmadyň tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça öňde goýulan wezipeler kesitlenildi. Häzirki wagtda mallarçylygy ösdürmek we mallaryň baş sanyny artdyrmak boýunça zeruri işler amala aşyrylýar. Welaýatlarda mallarçylyk hujuluklaryny gyş möhümine taýýarlamak boýunça maksatnama bilen işler durmuşa geçirilýär. Häzirki döwürde sowda ulgamynyň durnukly işlemegini öpçün etmek, hususiýetçiligi hemme tarap bilen ösdürmek esasy wezipeleň biri bolup durýar. Şoňa görä-de her gün emele gelen ýagdaýy baha berip, zeruri bolany durmuşda has gerek önümleň şol sany azyk önümleriň ýeterli gorlaryny döretmek üçin goşmaçy golluk çärelerini görmek bilen bagly döwlet başlymyzyň Ministrler Kabinetiniň Giňişlik Mejlisinde beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek bu toplumyň düzümleriniň öňünde durýan esasy wezipedir. Bu toplumna geçirilen maslahaty kiçik we orta telekeçiligi golluk bermek çärelerini işläp taýýarlamak boýunça Milli Zirmadyň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek bilen bagly hasawatlar diňlenildi. Döwlet başlymyzy bu çäreleň ilkilen telekeçiligi we raýatlyň iş orlugyny höwüslendirmek arkaly günlük iş ýerleriniň saklanyp galynmagyny hem täze iş orunlarynyň döredilmegini gönükdirilmeligini belleýär. Ilim, bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik ulgamlaryny işleň ýagdaýy olary ösdürmek üçin görülen çäreler, şeýle-de şol ugurlarda gazanlan netijeler barada bu toplumna geçirilen maslahatda pikir alşyldy. Şeýle-de dünýäde emele gelen çyrşyrly ýagdaýy nazar alyp, Milli Zirmadyň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça giňişlen hasawatlar beýan edildi. Maslahatda sport ulgamyna da alyp barilen işleri barada çykyşlar diňlenildi. Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 8 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerini başlap geçirilen mejlisi döwlet başlymyzyň ýurdumyzyň bilim ulgamyna ýerine ýetirilýän işleň hilini we derejesini ýokurlandyrmak, ýol berilen kemçilikleri gysgaly düzeltmek hem ulgamy häzirki zamanyň ösen tejribesini we sanly ulgamy öwrenişdirmek boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlary aralanyp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzyň medeniýet
medeniyet toplumuna geçirilen maslahatda medeniyet ulgamy boýunça gözüňe tutulan çäreleri durmuşa geçirmek boýunça alınıp berilýän işler ara-ara maslahatlaşyldy. Häzirki wagtda medeniýetde we teleraziýa ilimlerine berilýän makalalar kimim teleraziýa gepleşikleriniň taýýarlanmagynyň derejesini ýokurlandyrmak boýunça hormatly prezidentimiziň toplumyň ýol başlarynyň öňüne goýan wezipelerini ýerine ýetirmek ugruny alınıp berilen işler dogrusynda hatawatlar diňlenildi. Hatawatyň çäklerine teatrlaryň, kitaphanalaryň, muzeýlaryň we medeniýet ulgamynyň beýleki idaralarynyň hemem köpçüliklerine habar beriş serişdeleriniň aýratynam teleraziýa ilimleriň şuýyň ýanwar-awgust aýlaryny alyp baran işleri, olaň işine häzirki zaman tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça geçirilýän işler barada da habar berildi. Şeýlede maslahatda ilat üçin arasaçylyk meseleleri we ýokunç keselliň ýaýramagynyň öňüne almak boýunça görülýän çäreleri barada giň düşündürç işlerini güýçlendirmek boýunça pikir alşmalar boldy. Şeýlede mele iqtisadiyetimiziň ähli ulgamlaryna geçirilen maslahatlarda hormatly prezidentimiziň puduklary hemme taraplaryň sağlaşykly ötürmek boýunça öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek ugruny ihlas bilen zähmet çekjekdiklerini anandyrdylar. Hemem hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýurdumyzyň ahali Balkanda şuwut lewap hemem mary vilayetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda da hormatly prezidentimiziň 4-nji sentýarda sanly we daşgar arkaly geçiren minister kabinetiniň şu ýylyň 8 aýynyň netijelerine başlanan mejlisinde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary kesitlenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir ýyly ykdysady ösüşlere betlenýär. Munyň özü Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylynyň 8 aý üçin häsiýetlidir. Minister kabinetiniň meclisinde bellenşe ýaly iqtisadiýetiň ähli ulgamlaryna göz öňüne tutulan sepkitleri eýlenildi. Maýa goýumlaryň özleşdirilişi artdy. Senagat podogyny täze sepkitlere tarap önemli berilýär. Munyň özü güneşli diýerimizde durnukly ösüşiň ygtybarly öpçün edilýändigini aňladýar. Şunu amala aşyrylýan işleň ählisi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-nji 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine gönükdirildi. Ýurt ösüşlerini, önümçilik düzümlerini goşýan goşuntlary sallamladyr. Aýratynam berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bina edilen önümçilik toplumlaryny maksady okulny işleri rowaşlanýar. 8 aýyň dowamyny ulanmaga berilen dörli maksatly binalar ýurt ösüşleriniň aýdyň misalydyr diýilip maslahatlarda edilen çykyşlardan ýytyldy. Ýöne öňde durýan wezipeler hasam uludur. Önümçilik we täze tehnologiýalary hemem sanly ulgamy ornaşdyrmak, çyýgmal serişdeleriniň ulanşynyň netijelerini artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek boýunça işleri gäwaglandyrmak, ýer bölükleriň maksada laýyk peýdalanmagyny öpçün etmek, iqtisadiýetiň döwleti degişli däl bölüginiň mümkinçiliklerine hasam netijeli peýdalanmak şu döwrüň baş wezipeleri hökmünde öňe sürildi we bu gurdaky wezipeler hakyny jekme-jek gurrun edildi. Maslahatlarda hormatly prezidentimiz tarapyndan eglan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişine münasip goşunt goşmagyň halk hojalygynyň ähli ulgamlaryny sanly iqtisadiýete geçirmek wezipeler dogrusynda pikir alşyldy. Maslahatlarda o we senat toplumyny durmuşa geçirýän işler dogrusynda giňişligini gurrun edildi. Şu ýylyň 8 aýyna ýol berilen säwlükleri aradan aýyrmagyň, ýyly ýokary ösüşleri beslemegiň esasy ugurlary hakyna pikir alşyldy. Gowuçylyň bol hasyny kemale getirmek wezipeleri barada maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. Gowuçylardan ýokary hasy almak üçin ähli agrotehnika çäreleriň degişli derejede ýerine ýetirilmeginiň tehnikalaryň pagta ýygymy möhümine bir kemse taýýarlanmagynyň zerurdygy barada da aýratyn durulyp geçildi. Şunyň ýaly maslahatlarda geljek ýylyň hasy üçin güýlük bugdaýyň ekişiniň öz wagtyny geçirmeligi bu wagtda işleri ýokary derejede guranmagyň möhümdigi hakynda jekme-jek gurrun edildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolup durýan ýurdumyzyň elatyny özümizde öndürilýän önümler bilen ygtybarly öpçün etmek, olaň eksportyny artdyrmagyň derwayt wezipeleri maslahatlarda giňden aral maslahatlaşyldy. Şeýlede mallarçylyk pudugynyň öňüne durýan wezipeleri hakynda da maslahatlarda degişli gurrunlar edildi. Ilim bilim ulgamyny hormatly prezidentimiziň başlanýşlary bilen amala aşyrylýan özgörtmeler dogrusynda maslahatlarda tesirli gurrunlar edildi. Bu özgörtmeler güneşli diýarymyzyň ertirleriniň hasam nurany bolmagyny gönükdirlendir. Ýurdumyzyň ýaşlarynyň sagdan ruh bilen giň dünýä garaşly adamlar bolup ýetişmekleri üçin döredilýän şertler hakynda da giňişlendirilip geçildi. Şunu sanly bilim ulgamyny ösürmegiň hemem ýaşlara daşary ýurt dillerini öwretmegi, kemilleşdirmegiň möhümdigini üns çekildi. Bu wagtda wezipeleriniň göwnü jaý berjä edilmek üçin ähli çäreleriň görünmelligini talap belenildi. Şanly seneleň öňýanyny mehriban arkadagymyzyň türkmeniň döwletlilik ýürelgisi atly täze kitabynyň neşir edilmegi halkymyz üçin ajaýyp bayramçylyk sowgady boldy diýip maslahatda çykyp geplen adamlar bu soňç bilen bellediler.
medeniyet, sağlyk goruş, sport ulgamlaryny amala aşyrylýan işler we öňde durýan wezipler dogrusyny da çykyp geplen adamlar giňişlerini gurrun etdiler. Bu ulgamlarda amala aşyrylýan işler diýsen uludur we olur ýurdumyzyň ähli wagtlardaky durmuşynyň barha täzelenýänini aňladýa diýilip çykyşlarda aýdyldy. Häzirki döwrüň esasy wezipler hökmünde öňe sürülen sagdyn durmuş ýörelgilerini wagt etmek işleri öňe sürüldü. Maslahatlarda şu ýylyň dowamyna belenjek şanly seneleri ýokary derejede bayram edilmeginiň wezipelerini öz şekilli, hormatly prezidentimiziň tapşyryklarynyň gelip çykýan wezipeleri üstünlikle ýerine ýetirmek ýurdumyzda eglan edilen döwlet adam üçindir diýen hemişelik ýörelgäniň has rowaşlanmagyny, Türkmenistan betaraplygyň mekany ýylynyň üstünlikleri beslenmegini, şanly seneliň münasip zähmet sowatlary bilen garşylanmagyny öpçün eder. Munyň özi baş maksatlar nurana geljege tarap barýan bagtyarlyk ýoludur. Şonuň üçin maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň adyna hoşallyklaryny beýan etdiler. Şogun Türkmenistan Daşary işleri ministri bilen Gruziýanyň Daşary işleri ministriniň arasynda video aragatnaşyk arkaly dowuşuk geçirildi. Onu iki ýurduň arasyndaky ýolug bilen gatnaşyklary ösdürmegiň geljeki ugurlary ara alınıp maslahatlaşyldy. Gepleşiklerin dowamyna ministrler iki taraplyny gün tertibi bilen bagly derwayt meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Hem iki ýurduň arasynda syýasy diplomatik hyzmatdaşlygyň ýokary derejesinde tap geçdiler. Türkmenistan bilen Gruziýanyň halkara gurumlaryň, hususan Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini oňyn hyzmatdaşlyk edýänlikleri belenildi. Taraplar daşary syýasy edaralaryň arasynda hem pudagary geňişmeliň dowam etdirilmeginiň zerurlygyny ýytadylar. Hem bilelikdäki ulug usaşary geçiliglerini kämilleşdirmek boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşdylar. Hazar deňzi, Gara deňzi halkara ulug geçiligisi taslamasyny işçileşdirmek hem oň kadalaşdyrjy hukuk beňady bilen bagly meselelerini aýratyn öns berildi. Sevtara suwda ykdysady hyzmatdaşlygy ilerletmek nukdaý nazaryndan Lapisla Zuly taslamasynyň ähmiýeti belenildi. Awtomobil ýollarynyň we deňiz portlarynyň netijeli ulanylmagy arkaly öznüksiz ýük daşamalaryň we öpçünçiligiň wajyplygyny ýytaly. Şonuň bilen baglykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Gruziýan hökümetlary toporunyň nowatdaky mejlisini geçirilmeginiň zerurlygy barada aýdyldy. Şeýle-de video konferensiýanyň dowamyny medan insan periodi hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek mümkinçiliklerini garaldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni arkadaky prezidentimiziň deňsi taýsy tagalalarynyň netijesinde beýleki pudoklary bilen bir hatarda ýurdumyzyň söwda ulgamynyň işini kämilleşdirmek, bu urda täze önümçilikleri ýoly goýmak, şol sany ýylatyň günnelik sarp edýän azyk önümleriň bolşulygyny döretmek maksady bilen diýarymyzda giň gowrumly işler alınıp barlýar. Ýurdumyzda azyk garaşdyrlygynyň putulandyrmagy, ak badarlarymyzy öz ýurdumyzda önürleýän haritliň bolşulygynyň döretilmegi döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň hataryny kesgitlenenler. Ýurdumyzyň çar kunjyny bolşy ýaly Lewap welaýatynda da sowda ulgamynyň işini kämilleşdirmek, ýygdar ösdürmek maksady bilen netijeli işler alınıp barlýar. Alaýda Sowetde hormatly prezidentimiziň ülkemize daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutup biljek önümçilikleriniň zerurlygy hakynda görkezilenlerden ugur alınıp, täze döwrewap önümçilikler ýoly goýulýar. Döwlet siýasatyna ulgamy berilýän ýygdar gollaw, döredilýän ýeňillikler özüniň aýdyň beýany tapýar. Munyň özü bolsa ak bazarlarynda çykarylýan önümleriň halkymyz üçin el yeterliligini, azy garytlygynyň bolçulugyny üpçün edýär. Şeýle maksatlara gönüktirilen häzirki zaman önümçiliklerin hataryna Lewap welaýatynyň Çerji ötrawynyň Watan Daýhan birleşiginde ýerleşýän Çerji ötrap aljylar jemgyýetiniň daşary sowda kooperativ karhanasyna degişli ýumurtga öndürmäge niýetlenen guşçuluk toplumyny görkezmek bolar. Bu ýerde 150 000 golay towuk ýedilip, her günde 140 000-dan gowrak azyklyk ýumurta taýýarlanýar. Tovuklaryň belli bir howa şertlerine saklanmak üçin toplum sowadyjylar, ýyladyjylar we howa çalşyjy olgan bilen doly üpçün edilip, dolandyrylýar. Çelekleri berilýän suw goşmaçy arasylanyp belli bir derejede saklanýar. Ýedilýän tovuklaryň iýmitiniň düzüminiň peýdaly mineral maddalar, vitaminler bilen baýlaşdyrylma ugruna ýygdar iş alınıp barlýar. Gownaja ýoly goýulan önümçilik netijeligi bilen tapawutlanyp, toplumyň işgärleri Türkmenistan betaraplygyň mekany ýylyna belenilip geçiljek. Şanly senelere ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 29 ýyllygyna, şeýle-de hemişelik betaraplygymyzyň şanly 25 ýyllyk toýuna zähmet sowatlary bilen barýarlar. Guşçuluk toplumynyň agzyberi işgärleri halkymyzyň rowşan geljegi, awadan kimen bagtyar durmuşy üçin deňgysyz tagallalar edýän hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Hormatly prezidentimizin yurdumyzda azyk bolçulugyny döretmek, ýylaty ýylyň ähli patlyny türkmeniň bereketli toprağyna ýetişdirilen ter gök önümler bilen bolýan öpçün etmek wagtda öňde goýan insan perru wezipelerini durmuşa geçirmekde Ahal vilayatynyň gök ekrançylary tutan ýerli zähmet çekýärler. Muňa bolsa şu günleri vilayatyň gök ekrançylaryny ýetişdirýän gök önümlerim aýdyň şaýatlygy diýär. Güneşli diyarımızda il günümüzde bereketli toprağımızda yetiştirilen gök önümleri bilen ýygyderli öpçün etmek barada durmuşa geçirilen giň göçörli işleri barhary başlanýar. Bu uğurda Ahal vilayatynyň Baba daýhanlarynyň yetiştirýän gök önümleri ak bazarlarymyzda bedep halkymyzyň adyk öpçünçiligine öňçeýli goşunt goşýar. Aşgabat şäheriniň hemde vilayatlanyň ilatynyň ýokary hili gök önümleri bilen öpçün etmekde. Ahal vilayatynyň gök ekrançy kärençileriniň çekýän ýadawsy zähmetleri, ahlaslary ýerine düşýär. Geçen ýyllarda bolşýaly şu mowsumda ilatyň günnelik sarp edýän gök önümleriniň durly görnüşleriniň bol hasyl ýetişdirildi. Häzirki wagtda meýdanlarda kelemin, käşriň we soğanyň, pomidoryň, bulgar burçunyň bol hasyl ýetişdirilip, olary ýygnamak işleri alınıp berilýär. Kemsiz ýetip ýetip bol hasyl toplayan bu ekinleriň gowun götürjü görnüşleri daýhanlaryň ahlasy zähmetleriniň miwesini, gowunç buýsunçlaryny artdyrýar. Öz işlerini ussat kärençileriň tagallasy bilen meýdanyny ösürilip ýetişdirilýän gök önümleriň her biriniň öz tebigy aýratynlyklaryna görä ýydak edilýär. İşler agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda alınıp berilýär. Munyň özi olarda daýhanyň ahlasy bilen ýetişdirilýän gök ekinleriniň her biriniň bol hasyl toplamagyny getirýär. Ahal vilayatynyň halal zähmetden bagyt rasal hemem döwlet tapýan ekrançylarynyň häzirki wagtda çekýän gujur gaýraty ýorulan pek zähmetleri halkymyzyň toý saçaklarynyň il günümiziň günnelik sarp edýän gök önümlerinden hemem olardan taýýarlanan naz nymatlary bilen hemişe dolup durjagyna bolan belent anam putulanyrýar. Yurdumyzda her ýylda geçirilýän ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly köçe ýol hereketiniň düzgünlerini berja etmek boýunça bir aýlyň çäklerini geçirilýän çäreler giň germeýe bolýar. Bu çäreler esasana mektep okuwçylarynyň gatnaşmagyny ýokary gurumçylyk derejesine alynıp berilýär. Köçe ýol hereketiniň düzgünlerini berja etmek boýunça geçirilýän bir aýlyň çäklerine geçirilen maslahatlarda ýurdumyzyň raýatlaryny ýol hereketiniň düzgünlerini wagt etmek, ýollarda awtologlar we piýadalar bilen hereketiň sağlaşygyny öpçün etmek, ýol hereketiniň düzgünlerini dogry we dogry berja etmek boýunça hemem ýol uly hadisalaryň öňüne almak barada giňişlerini gurrunlar edildi. Ma'lum bolýarly köçe hereketiniň düzgünleriniň bozulmazlygy, ýollarymyzyň hemişe asuda bolmagy biziň özümize bagly. Köçelerde ýollar hereket etmeň düzgünlerini çağalarymyzy öwretmegimiz, bu işte dürli usullardan, terlerden peýdalanmagymyz, geljegimiziň eýeleri bilen bagtyar çağalarymyzyň asuda awadan durmuşyny, sagdyn hemem ruhulent ýaşaýyşyny berkarar etmekde münasip ýardam eder. Bu iş çağalar baglarynyň terbiýeçileriniň, mektep mugallimleriniň hemem köpçülik bilen iş alyp barýan adamlaryň öňüne dirwayt wezip bolýar. Şolary ýurdumyzda gyzgylanyny dowam edýän ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy diýen atylan geçirilýän bu bir aýlyň çäklerini gurulýan çäreler gyzgylanyny dowam edýär. Bu çärelerde ýol hereketiniň howpsuzlygyna bagyşlanyp köçe ýol hereketleri boýunça dürli tejribe okuw sapaklary geçirildi. Bu çäreleň dowamyny häzirki wagtda awtotransport uluglary bilen bagly ýol hereketiniň kadalarynyň berja etmekligiň düzgünleri boýunça çağalary düşünýär işleri geçirildi. Bu çäreleň gurumçylykly hemem talaýyk geçirilmegi ýaş nesillerimiziň howpsuzlygyny öpçün etmekde möhüm ähmiýete eýe boljakdygyny eşkär etdi. Kemilleşmek, tejribeleri artdyrmak edegderli geçirilýän sport beýleşiklerini esasy wezipe urlýar. Bu ýagdaý ýarşylaryň gyzykly bolmagyny öpçün edýär. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň sportyň olimpiýa görnüşleri fakultetiniň täze binalary toplumyna ilkinji basketbol duguşy geçirildi. Şowly çykyş etmek toparlar üçin zerur bolup durýar. Bu ýagdaý her bir duguşyň gyzykly häsiýeti beslenmegini öpçün edýär. Ýokary gurumçylyga beslenýän sport beýleşikler ustatlaryň kemaly gelýänini eşkär edýär. Ýokary okuw mektepleriň toparlaryň arasyndaky oýun ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Kämilleşmek, tejribeleri artdyrmak ýygyderli geçirilýän sport beýleşiklerini esasy wezipe urlýar. Bu ýagdaý ýarşlaryň gyzykly bolmagyny öpçün edýär. Duguşy kunärmelerde, tälimçilerde uly gyzyklanma döretdi. Ustatlygy artdyrmakda öz bolşy mektebe urlayan ýarşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri galanmak bolup durýar. Ahlas, erjellik bilen tepkileriň başlangyjydyr. Şu ýasetleriň türgellere mahsusy bolmagy gowandyrjydyr.
öz boşly taýýarlygy uğurlayan dowuşuklar milli ýygyndymyň düdümi üçin täze oýunçylary kesitlemege ýardym edýär. Hormatly adamlar, ine ursa yurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 7-nji sentýarda saat 20-den 8-nji sentýarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 19-24 gradus gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna azken bulutly howa bolup, bu nordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 14-19 gradus gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna azken bulutly howa bolup, Demirhaz nordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 13-18 gradus gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna azken bulutly howa bolup, Demirhaz nordan telesekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 12-17 gradus gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Daşol vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, Demirhaz nordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 11-16 gradus gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, bu nordan telesekunda 9-11 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 16-18 gradus gündüzüne 29-31 gradus maýly bolar. Yurdumyz boýunça sentýar aýynyň 8-inde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň qadadan 19 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şeritleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünlere berk berja etseňiz, ýylyň eslenlik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.